Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň syýasy sahnasyna dolandyrjy maşgalanyň Berdimuhammedow maşgalasynyň ýeni bir wekili işçiň orun alyp başlady. Halk maslahatynyň başçy Gurbanly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabaýewa martyň soňky hepdesine düýbi arkadaş şäherine ýerleşen Haýyr Sahawat gadnasynyň vice-prezident hökmüne köpçülikliň bagy kişi dabarasyna gatnaşdy. Media terişçileriniň zenan ýolbaşçylary bilen ýönek geçirdi. Daşary ýurtlardan bolan ýokary derejeli mehmanlar bilen duşuşdy. Hemde bir halkara maslahaty başlyklyk etdi. Fiňçiler bu göçmüň Berdimuhammedow maşgalasynyň öz häkimiýetini ýene bir gedek berkitmäge, olaryň dowamyt keşbini mäkämleşdirmäge goşandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň zenan maşgalanyň syýasy sahnada peýda boluşy barada kärdeşim Fehra Gulam Nabi geçen hepdede makalalar taýýarlady. Dünýä türkmenleri programmamyzyň nowbatda aksany bu temany dowam etdirip ýurdun syýasy jemgyýetçilik giňişinäki soňky wakalary şeýle-de Merkez Aziýa sebitine şol sanly Türkmenistanyň aýal gyzlaryň syýasatdaky ornuny nazar aýlamaga çalyşýar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy öňkü prezident Gurbanly Berdimuhammedow 2024-nji ýylyň 7-nji dekabryny öz adyny götürýän Haýyr Sahawat gadnasynyň müdiriýetiniň düzüminde iki sany täze vice-prezident wezipesini döredip olaryň birisini öz gyzy Oguljahan Atabaýewany belledi. Gurbanly Berdimuhammedow adyna howanlaryň mätäçi çağary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň bejerişi işleri boýunça vice-prezidenti wezipesine Oguljahan Atabaýewa teklip edilýär. Diýip öňkü prezident arkadaş şäherine gadnanyň müdiriýeti bilen geçiren ýygnyny aýtdy. Munyň ýa-da Atabaýewa özüne onylan wezipe minnetdarlyk bildirip çykyş etdi we munyň uly jogapkärçilik bolanyny aýtdy. Ol 3 aý çemeti dowam eden ümidlikden soňra Milli Bahar Bayramynyň ýygyny ýygy-ýygydan döwlet mediasyna peýda bolup başlady. Watan habarlary gepleşiginiň 22-nji martda efire giden sanyny prezident Serdar Berdimuhammedow Paýtaht Aşgabatda geçiren Bagy ekmek çäresiniň öňüne çekdi. Onuň aýal doguny syýasat sahnasyna täze peýda bolan Oguljahan Atabaýewa bolsa şol gün arkadaş şäheriniň häkimi mejlisiň öňkü başlygy Gülşat Mämmedowa bilen birlikde arkadaşda geçilen çärelere ýol başlyk etdi. Ol 25-nji martda ýokary wezipeli medeniýet resmileri şol sany köpçülikliň habar berişleri işleriniň zenan ýol başlygy bilen duşuşyk geçirdi. Munyň ýa-da 28-nji martda Haýyr Sahawat gadnasynyň 4 ýyllygy münasibetli Türkmenistana baran ýokary derejeli daşary ýurt resmileri bilen duşuşdy. 29-nji martda bolsa gadnanyň ýubiley maslahatyny geçirip ol ýerde ingliz dilinde çykyş etdi. Döwlet telewizionyasy bu forumnaky çykyşlary terjimesiz tomoşaçylara getirdi. Turkmenistan, with the status of permanent neutrality recognized by the United Nations, actively implements a humanitarian agenda in its state policy. Merkez Aziýada aýallaryň syýasatda işçiň orun almaklary we gender deňliginiň gazanylmagy ýaly meseleler öňden bäri hususan şeýle gymmatlyklary ähmiýet berýän taraplar awraly halkara gurumlar tarapyndan gozgolýar. Türkmenistan aýal maşgaly ikinji wedek ýokary wezipe belenmeýär. Şöne Berdimuhammedow maşgalasynyň bolan zenan maşgalanyň syýasat sahnasyna çykmagy diňe aýallaryň syýasy işçiňligi bilen bagly däl eýsem dolandyrjy maşgalanyň öz häkimiýetini berkitmek babatyny hem möhüm simbolik ähmiýete eýe bolup durýar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Panier 31-nji martda Azatlyk bilen söhbet döşükdi. Uly Berdimuhammedowyň öz oglunyň häkimiýetini berkitmek üçin gyzyny syýasy sahnana çykaranyny aýtdy. Glasgow Uniwersitetiniň professory Ewraziýa meseleleri boýunça bilermen Lukancheski 3-nji aprelde Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny bu wakanyň Berdimuhammedow maşgalasynyň häkimiýetiniň dowamyt keşbiniň berkitilmegine goşanyny aýtdy. Ol bu göçme hem dowamyt imajy hem de özgörüş imajy hökmüne çemereşip boljakdygyny aýtdy. Having his daughter now part of this. Indi Gurbanly Berdimuhammedowyň öz gyzyny syýasat sahnasyna çykarmagy onuň dowamyt imajyna, dowamyt keşbine goşýar. Olaryň öňden bäri meşgulanyp gelýän dolandyryş tülsimlerini dowam etdirýänliklerini aňladýar. Munyň bilen döredilýän ikinji imaj, ikinji keşp bolsa özgörüş imajydyr, özgörüş keşbidir diýip Ancheski aýtdy. Discussed, I think it's an image of change. Özgörüş imajy bolany bilermene görä bu gönüden göne dolandyrjy maşgalanyň öz içinde işleriň ýöredilişi babatyna şertleriň we ýagdaýlaryň üýtgänligini, özgörýänligini aňladyp biler. Maşgalanyň zenan agdasynyň syýasy sahnana çykarylmagy olaryň öz ýaqyn töweregini, özgörüş imajyny, özgörüş keşbini duýdurýanlyklaryny alamatlandyrýan bolup biler. Türkmenistanyň öňden bäri aýal gyzlar ýokary wezipelere belenýär. Ýöne bu ýurtda ýokary wezipelere belenýän erkeklerde, aýallarda fiňçilere görä rejimiň özlerine çyzyp beren çägini hereket edip bilýärler. Ýurt
2018 ýyl şemet wagt bäri parlamentiň başlyklary diňe diýen ýaly aýarlardan bellenýär. Parlamentiň agdalarynyň epesi bölegi aýarlardan düzülýär. Ministrler kabinetine köplenç adynyň 2 vice-premier aýarlardan bellenýär. Türkmenistanyň bilim we medeniýet ministrleri soňky ýyllarda diňe diýen ýaly aýarlardan bolýar. Şeýle-de welaýetlaryň, şäherleriň we etraplaryň häkimleriniň 3-nji orunmasarlary, bilim, medeniýet we saglyk pudugyny gödäwçilik edýän orunmasarlar köplenç aýarlardan bellenýär. Ýöne şol bir wagtda däp desturlary berk eýerleýän patriarhal jemgyýetde aýal gyzlar erkekleriň kölegesine galýar. Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlaryna hem aýal adamlar ýokary wezipeleri gelip bilýär. Kyrgyzstanda bir gedek 2010-njy ýylda ýurtda bolup geçen halk gozgolunlarynyň ýa-ni aýal adam Roza Otunbaýewa salasylyklyk geçirilýänçe wagtdaýyn prezident hem bellenipdi. Professor Ançeski Türkmenistanyň Berdimuhamedowlar maşgalatynyň zenan agdatynyň häkimetde möhüm wezipe bellenmeginiň gender deňligine ýa-da aýal gyzlaryň götürülenmegine däleýsem, ähli häkimetiň maşgalada hususan Uly Berdimuhamedowda bolanyny görkezmäge hyzmat edýändigini aýtdy. There have been women in power, and Central Asia is obviously not the Middle East when it comes to the role of women in politics. Bu sebäpde aýallar häkimetde boldy. Elbetde aýallaryň siýasatda roly babatyny Merkez Aziýa sebäti ýakyn günne gorýaly däl. Ol ýerde aýallar has erkin, ýöne Türkmenistanyň reallyklaryna häkimet mudamy erkek adamna boldy. Bu ulgam şeýle bir ulgam. Ol ýerde diňe Niýazow we Berdimuhamedow ýeketäk siýasy aktýorlary bolup durýar. Galanlar diňe tomoşadyr diýip Ançeski aýtdy. Only relevant political actor, the others are just side shows. Oğulcahan Atabaýewanyň terjime haly onuň alan ýokary bilimi, iş tejribesi barada maglumat çap edilmedi. Ol aslynda ýokary döwlet wezipesine bellenmedi. Diňe kakaty Gurbanuly Berdimuhamedowyň esaslandyran Haýyr Sahabat ganatynyň vice-prezidenti wezipesine bellendi. Ýöne Türkmenistana Berdimuhamedowlar maşgalasynyň bolmaklyk eýam ýokary wezipe bolup durýar. Şonuň üçin Haýyr Sahabat ganatynyň müdiriýetiniň täze agdasy köpçülikliň bag ekmek dawratynyň başyny çekip bilýär. Ýurdun köpçülikliň habar berişleri işleriniň zenan ýoly başlary bilen ýygnak geçirip daşary ýurtlardan gelen ýokary derejeli mehmanlary kabul edip bilýär. Beýleki käbir ýurtlarda hem döwlet ýoly başlarynyň maşgalalarynyň ýa-da olaryň gyzlarynyň ýokary wezipeleri bellenýän halatlary azal. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew öz aýaly Mehriban Aliyewany vice-prezident wezipesine belledi. Özbekistana Şavkat Mirziýoýewiň gyzy Saida Mirziýoýewa, öňkü prezident Islom Karimowyň gyzy Gulnara Karimowa, Gazagstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayewiň gyzy Dariga Nazarbayewa, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň gyzlary Ozodo Rahmon, Zorina Rahmon, Ruşana Rahmon daglar ýokary wezipelerde bolup degişli ýurtlaryň siýasat sahnasyna orun aldy. But these are not ordinary women. These are women who come from the first family. Bu aýallar ýöneköy aýallar däldir. Olar birinji maşgaladan girip çykan aýallardyr. Hawa sebitde şeýle meýleri görmek bolýar. Türkmen gyzlary bir aýal adamyň ýokary wezipe bellenilmegine seredip menem ýokary wezipeleri gelip bilerniip ardy edip bilerler. Ýöne hakykat ýüzünde bu beýle bolmaýar. Sebäbi bu ýerde wezipe bellenýän aýal prezident sebäpli ýa-da öňkü prezidentiň onuň kakaty bolanyny sebäpli wezipe bellenýär diýip Ançeski aýtdy. Well, the former president was her father. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek gulunyň baş redaktory Pahlavon Turgunow hem bu pikir bilen alalaşyp şeýle diýär. They do not have a power base. The only power base is the power of their fathers. Olar öz gücünü halkdan almaýar, hakalaryndan alýar. Hakalary gowşasa olar ähli ýitirýärler. Bu ýagdaý Dariga Nazarbayewa bilen şeýle boldy. Gulnara Karimowa bilen şeýle boldy diýip Turgunow 3-nji aprelde Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. That was the case with Gulnara Karimova. Gazagstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayewiň gyzy Dariga Nazarbayewa 2020-nji ýylyň fevralyna ýurdun kanun çykarjy ulgamynyň wezipesinden çekildi. Onuň ady korrupsiýon derňewlerde agdaldy. Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Karimowyň gyzy Gulnara Karimowa hem korrupsiýada aýplanyp jogapkärçilige çekildi. Sebäti ýakynan ýyzylýan synçlar häzirki prezident Şavkat Mirziýoýewiň gyzy Saida Mirziýoýewanyň ýumşak diplomatiýa ýöretmekde tanalýanyny aýdýarlar. Biz bu barada gepleşigimiň ikinji bölegine giňişleýin gurrun ederiz. Ançeski ýokary wezipelerdäki Merkez Aziýaly aýarlaryň nädip şeýle wezipeler eýleýişleriň ýene bir gedek ünlü çekýär. Dariga Nazarbayeva was part of a corrupt system. So I don't think that she could be any kind of example to be followed by young. Dariga Nazarbayewa korrupsiýon sistemanyň bir bölegi bolupdy. Şonuň üçin ol Gazagstanyň ýaş gyzlary nutky bolup bilmez. Meniň pikirimçe Özbekistanyň prezidentiniň gyzlary bu meselede başgaça ýaly bolup görünýär. Sebäbi olaryň gün tertibine ýumşak güç, ýumşadyjy diplomatiýa bar ýaly bolup görünýär. Ýöne Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Karimov
Muhammedowyň gyzy Gülnara Karimowa bilen bagly düýbünden başgaça ýagdaýlara şaýat bolduk. Özbekistana Gülnaranyň ýagdaýy Gazagystana Dariganyň ýagdaýyna meňdeýärdi. Ýöne bular ýöneköý aýallar däl. Bu adamlar ýöneköý adamlar däl. Olar ýöneköý maşgalalardan gelip çykmaýar diýip Ancheski aýtdy. Ordinary people, they don't come from ordinary families. Ýöne bilermene göre şeýle ýagdaýlar käbir günüwatar ýurtlarda, Birleşen Ştatlarda hem boldy. It's not confined just to the global south. I mean, Şeýle ýagdaý diňe bir global gün ortağa degişli däl. Meselen biz prezidentiň gyzynyň ýokary wezipeleri getirilmegini Abaşa prezidenti Donald Trump'yň ilkinji prezidentlik döwründe Ivanka Trump möhüm wezipe eýelerini gördük. Elbetde bu meselede Birleşen Ştatlar bilen Türkmenistany deňeşdirip bolmaýar. Sebäbi ol ýerde aýallaryň öňünde has az şäklendirme bar diýip Ancheski aýtdy. glass ceiling when it compared to Turkmenistan. Eýsem Türkmenistana Berdimuhamedowlar maşgalasynyň aýal adamyň syýasy sahna çykmagyna ýurtda aýal gyzlaryň hukuklarynyň gowulanmagynyň alamaty hökmüne seredip bolarmy? That's having a very prominent woman politician. Ören täsirli aýal syýasatçynyň bolmagy Türkmenistanyň aýal gyzlaryň durmuş şertleriniň gowulanjakdygyny aňladyrmy? Muny wagt görkezdir diýip Ancheski aýtdy. Where this is open to see. Gepleşiň ikinji bölegi Özbek prezidentiniň gyzy Saida Mirziyoyewaň wezipe basgynçaklaryna ýokary göterilip dowam edýän karýerasyna syn edýär. Azatlygyň Özbek gulunyň redaktory Pahlavon Turgunow Şafkat Mirziyoyewiň 2016-njy ýylda prezident wezipesine gelmeginden ozal ne Saida Mirziyoyewaň ne de baş maşgalanyň beýlik agdalarynyň ýyl arasyna tanalanyny aýdýar. One of the first things he did, he appointed. Şafkat Mirziyoyew häkimet başyna gelenden soňra onuň amal eden ilkinji işleriniň biri öz gyzy Saida Mirziyoyewaň köpçüliklerin habar berişleri işleri boýunça agentligiň müdiriniň orunmasary wezipesine bellemek boldy. Ol bu wezipede özüni açaçanlygyň, söz azatlygynyň we şuňa meňdeşleriň tarapdary hökmüne görkezdi. Ýöne bu wezipede aslynda häzirçe onuň asyl işi, asyl jogapkärçiligi meniň pikirimçe kakasy Şafkat Mirziyoyewiň imajynyň aladasyny etmek boldy. Ol bir hili Mirziyoyewiň ýumşak güýji bolup hyzmat edýär diýip Turgunow aýdýar. That kind of serves as an instrument to soften the authoritarianism that exists. Bu bolsa ýurtda Karimow döwrüne bar bilen awtoritarçylygy ýumşatmagyň guraly bolup hyzmat edýär. Men Özbekistanyň häzirki rejimi ýumşak awtoritarçylyk hökmüne atlandyrardym we Saida Mirziyoyewa munyň şeýle bolmagyna ören möhüm wezipeni ýerine ýetirýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Quite a significant role in that. Ýöne prezidentiň gyzy her näçe wawary meseleleri ünüs çekmäge gaýrat tapsa da ol belli bir çäkden aňyr geçip bilmeýär. I think her role appears to be more symbolic rather than transformative. Meniň pikirimçe ol özgördici rol däl, simbolik rol oýnaýar. Ol gender deňligini, söz azatlygyny ileri tutmakda ören işçiň rol alýar. Ýöne ol bu ugurlaryň ählisine düýpli özgörüşleri talap etmän döwlet retorikasyny ileri sürýär. Ol bir hili bu ugurlara selektiw çemeleşýär diýip Özbekistanyň jurnalist aýtdy. Radical change, and she takes kind of a selective approach. Turgunow hem Luka Ancheski Amerikada janyň syýasy sahnasyna täsirli zenanlaryň güýjüniň çeşmesini ündü çekýär. Her presence, of course, does soften nature of regime. It presents Saida Mirziyoyewaň barlygy rejimiň tebigatyny ýumşatyp görkezýär. Ol rejimiň has adamlaşan, has medeni, has häzirki zaman ýüzüne wekilçilik edýär. Ýöne bizde meselem Sewitde Dariga Nazarbayewa bar, ýa-da Özbekistanyň merhum prezidenti Islam Karimowyň gyzy Gülnara Karimowa bar. Olar ören beýik syýasatçy bolan soň ýa-da halkdan goldaw tapan soň bu wezipelere getirilmedi. Olaryň kakalary olary şeýle wezipelere belledi diýip jurnalist aýdýar. they were kind of great politicians or they had popular support. Saida Mirziyoyewa 2019-njy ýylda möhüm media agentliginiň müdiriniň orunmasary wezipesine bellendi. Ol 2022-njy ýylyň awgustunda prezidentiň kömekçisi boldy. People in Uzbekistan draw comparisons. Özbekistanyň adamlar Gülnara Karimowa bilen Saida Mirziyoyewaň deňeşdirýärler. Haçan Saida Mirziyoyewa sahna çyksa adamlar öň bizde biri bardy, häzir ol türmede, indi başgasy gelip diýip gurrun edip başlaýarlar. Olaryň arasyna käbir meňdeşlikler bar. Meselem olaryň ikisi de ýokary wezipelerde boldy. Olaryň ikisi de özlerini maşgalanyň modern, häzirki zaman wekili hökmüne görkezýärler. Ýöne şonu da Saida Mirziyoyewadan tapawutlukda Gülnara Karimowa hökümetde ýokary wezipeleri eýelemedi. Ol bu maganyň Jenewadaky edarasyna ilçi bellendi. Özbekistana döwlet goldawly hökümete degişli bolmadyk bir guramada ýokary wezipe eýeledi. Ýöne ol asla KK'synyň prezident administrasiýasyna wezipe almady. Saida Mirziyoyewa bolsa KK'synyň administrasiýasyna resmi taýdan ikinji adam. Ol iş ýüzüne prezidentiň diwanynyň başlygydyr diýip Özbekistanyň jurnalist aýtdy. Also, there is a difference in their approach. While
style. Gulnara Karimova bilen Saida Mirziyoyevanyň çemeleşmelerine hem tapawut bar. Gulnara Karimova öýüniň ekstravagant, akan döken durmuş stili bilen tanalýardy. Ol öýüni medeniýet adam tökmüne görkezmäge çalışýardy. Ýöne Saida Mirziyoyeva has ätiýaşly çemeleşýär. Ol bir hili kakatynyň administrasiýasyny reformist imaj bilen öňe çykjak bolýar. Karimova öýüni işewür tüccar hökmüne hem görkezipdi, diýip Turgunov aýtdy. Karimova presented herself as a business tycoon as well. Amerikada Azadi prezidentleriň öz oğulgylaryny ýokary wezipelere bellemek meýilleri soňky 8-10 ýyl bäri güýçlenip dowam edýär.